Täze varlygda Türkmenistan interneti iň berk senzur olayan 10 ýurdun hataryna goşuldy. Comparitek IT barlyg kompaniýasynyň geçiren soňky barlyglaryna görä Türkmenistan, Demirgazy Koreýa, Hytaý, Russiýa we Iran ýaly ýurtlaryň hataryna interneti iň berk çäklendirýän 10 ýurdun sanyna girizildi. Barlyglary görä Demirgazy Koreýa dünýäde interneti iň berk çäklendirýän ýurt, Hytaý ikinji ýerde. Bu iki ýurdun ýerine Russiýa, Iran we Türkmenistan üçlügi gelýär. Bularyň üçüsi hem interneti senzur olamakda dünýä ýurtlarynyň arasynda 3-nji oruna yerleşdirildi. Barlygda Türkmenistanyň internet çäklendirmeleri Russiýadaky we Iranaky çäklendirmeleri golay ýöne Türkmenistan torrentleri we VPN'leri Russiýa we Iran ýaly berk gödäwçilikde saklamaýar. Beýlik tarapdan sosial mediany we porno saytlary petikli saklaýar. Russiýa, Türkmenistan we Iran syýasy mediany berk senzur olaýar. Ýöne beýleki ugurlara gedek geleninde bu ýurtlaryň her haýsynyň kanunlary başga-başga diýip maglumat aýdylýar. Onun aýdylmagyna görä bu üç ýurdun internet gödäwçiliginiň arasynda käbir meňdeşlikler we ara tapawutlar bar. Russiýa torrentleri we VPN'leri bloklaýar, ýöne sosial saytlary tutuşlugyny petiklemeýär. Iran VPN'leri petikleýär, torrentleri dolu yapmaýar. Täze mediany berk senzuradan geçirýär. Türkmenistan sosial mediany petikleýär, ýöne torrentleri we VPN'leri Russiýa we Iran ýaly berk çäklendirmeýär. Şeýle barlygda Türkmenistan sosial mediany berk we üznüksiz petikli saklaýan ýurtlaryň hataryna da goşulypdyr. Bu ýurtlaryň hataryna Demirgazy Koreýada bar. Häzirki wagtda diňe Hytaý, Eritreýa, Türkmenistan we Demirgazy Koreýa sosial mediany üznüksiz hemde tutuşlugyny petikleýän ýurtlardyr diýilip soňky barlygda aýdylýar. Türkmenistan 2014-nji ýylyň dekabryna internet toruny hukuk taýdan düzgünleşdirmäge degişli kanunçylyk kabul edildi. Bu maga agda ýurtlaryň arasynda Türkmenistan resmi sosial media hasaby bolmadyk az sanly ýurtlaryň hataryna girýär. Ýurtda döwlet emeldarlary we hökümet resmileri Twitter we Facebook ýaly online torlarda resmi hasap açmaýar. Aşgabatda 2 sany mektep muallimi öz gödäwçiligindäki okuwçylaryň ýanyndan okuw döwri mobil telefonlar tapylandy üçin meýletin wezipesinden çekilýändigi barada arda ýazmaga mejbur edildi. Bu waka Türkmenistanda mekteplere mobil telefonlary getirmegi çäklendirýän gadagynçylygyň täzeden güýçlendirilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysynyň tasdiklamagyna görä 16-njy ýanwarda paýtagtyň 15-nji orta mektebine ýurduň bilim ministrliginden barlygçylar bardylar. Olar duýdansy sapaklara girip okuwçylaryň mobil telefonlarynyň bardygyny ýa-da ýokdugyny barladylar. Barlyklaryň çäginde bir näçe okuwçynyň ýanyndan mobil telefonlary tapdylar. Mektep direktori bu okuwçylaryň klas ýolbaşçylaryny ýagny 2 muallimi öz islegi bilen işden çykýandygy barada arda ýazmaga mejbur etdi. Eger olar öz islegi bilen çykýandyklaryny ýazmasa, onda olar garalayjy maddalar bilen işden çykarylýar. Şeýle bolanda olar başga hiç bir ýerde işe kabul edilmeýär. Şol sebäpli olar öz islegim boýunça meni işden boşatmagyňyzy sizden soraýaryn diýip ýazmaga mejbur edildiler diýip habarçy muallimlaryň we okuwçylaryň ençemesine salgylanyp 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Adatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan muallimlaryň sözüne görä, klas ýolbaşçylar telefon gadagynçylygynyň möhümdigini nyltamak we beýleki muallimlara sapak bolmak üçin işden boşadyldy. Klas ýolbaşçylaryň telefon gadagynçylygyna sowuk sala garandy ýa-da bilip hiç ýyly çäre görmändigi aýdylyp çağalary ünsden düşürendigi bellenildi. Ýöne ähli okuwçylary her gün ýeke-ýeke barlap bolmaýar diýip Aşgabatly muallimlaryň biri gurrun berdi. 17-nji ýanwarda Adatlyk radiosu bu waka barada kommentari almak üçin Aşgabatyň 15-nji orta mektebi bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi özüni mektep müdiri diýip tanyşdyryp bu wakanyň bolandygy baradaky maglumatlary reddetdi. Yok, yalan maglumat. Nämçin o mektepden çetleştirilsin diýen hemme sapaklaryny okatyp beren adam diýen diýip mektep müdiri aýtdy. Şol bir wagtda dol telefon gadagynçylygyny tasdiklady we munyň sebäplerini mobil telefonyň okuwçylar üçin ziyanly taraplarynyň bardygy bilen düşündirmäge synançdy. Taglyklary üçin, gözleriniň göreçleriniň şular ýalaklygy üçin, ünsüniň bölünmediligi üçin, bilimiň ýokary hiliniň ýokarlanmagy üçin o taýda ony ulanmaýar, ýani bolmanam sapakda ulanmak bolar. Diýip özüni 10-nji mektebiň müdiri diýip tanışdyran bilim resmisi aýtdy. Türkmenistanda mekteplere mobil telefonlary getirmegi we ulanmagy çäklendirýän gadagynçylyk şu hepdäniň duşanbe gününden, ýagny okuw ýylynyň 3-nji çäregi başlandy, täzeden güýçlendi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu gadagynçylyklar hemde onuň sebäpleri barada hiç tat aýtmaýarlar.
Soňky aýlarda Mary şäherinde ilat arasynda mätäç güzeran eklenji üçin zirdiwil çeleklerini dörýän maşgallaryň we ulaglaryň tekerlerini ýuýan çağalaryň köpelýändigi barada maglumatlar gelip goýuşýar. Bu maglumatlar Türkmenistanda 3 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda azyk önümleriniň çörek, un gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýitileşýän wagtynyň ýa gawat geldi. Şäherde adamlaryň maddi ýagdaýy gaty gözüni ýagdaýda. Dworlaryň içinde ýerleşýän hapa dökülýän çelekleri maşgala bolup elleri bilen dörýän adamlar köpelýär. Olaryň arasynda çağalar hem bar. Olar giýjelerini elleri çıraly çelekleriň içindäki paketleri bir-birden açyp dörýärler. Olar adyk önümleriniň galyndylaryny aýratyn bir gawa, plastik baklaşkalary, çüşeleri başga gawa salýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 17-nji ýanwarda gurrun berdi. Marly habarçynyň sözüne görä olar plastik baklaşkalary we çüşeleri satmak üçin çöpleýärler. Her plastik baklaşkany 20 teňeden satyn alýarlar. Muny görmek gaty ýürek agyrdyar. Olar günnüz adamlardan utanyp zirdiwil dökülýän çelekleri giýjelerine dörýärler we çağalaryna iýmäge zat gözleýärler diýip habarçy bellidi. Galberse dol giýje saat 20:00-dan soň 6-9-njy klass oglanjyklaryň dükanlaryň we kafeleriň öňünde duran awtologlaryň tekerlerini ýuwup gadan çetmäge synanşýandygyny hem aýtdy. Howanyň temperaturasy -3 gradusa çenli ýetýän şu sowuk howada çağajyklar ellerini buz ýaly suwa salyp ulaglaryň tekerlerini ýuýarlar. Olar ulagyň eýesi çykanda tekerini ýuwanym üçin 1 manat beräý diýip soraýarlar. Kä halatlarda adamlar men saňa teker ýuw diýdimmi diýip nerese çağalaryň ýüzüne alyp goýberýärler diýip habarçy bellidi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan bu çağalaryň biri öz maşgalasynda 8 adamyň bardygyny ýöne olaryň arasynda aýlyk alyp kadaly işte zähmet çekýäniň ýokdugyny gurrun berdi. Bizdiňe çörek iýip günümizi geçirýän wagtymyz bar. Kä halatlarda öýde iýmäge zat bolmaýar. Ýaşaýşymyz gaty kyn. Bir çörek aljak bolsaň 3 manat bermeli. Maşgala günde azyndan 4 tegelek çörek gerek bolýar. Şol sebäpli men ulaglaryň tekerlerini ýuwup maşgalamyza kömek edýärin diýip çağa habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylar we yerli synçylaryň ençemesi Türkmenistanda zirdiwil dörýän adamlaryň öň hem bardygyny, ýöne ozal beýle iş bilen köplenç arak şerawa ýa beýleki neşe maddalaryna ýolugan adamlaryň meşgulandygyny aýdýar. Soňky ýyllarda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, azyk önümleriniň we hyzmatlaryň gymmatlamanyň hemde gytçylygynyň, iş orunlarynyň kemeldilmeginiň we işsizligiň fonunda ýaşaýyş oňşugy kynlaşýan adamlaryň barha köp göze iýlendigi barada Azatlyk radiosu mundan öň hem habar beripdi.